Salam. Batım men gıydım durmuşa çık ya. Hudaýa şükür gowy yer bilen guda bolduk. Uluca gıydım, dawa har gıydım. Toýumyz golaylaşdygyça men içimde bir gorky bar. Ol gorky men öz toýumdan galan. Has dogry toý çek bolan wagtymdan bäri. Men öz klassdaş bolanym bilen 4 ýyllap halaşym durmuş kurmağa karar berdik. Gudaçylyga geldiler, guda bolduk. Şeýdibem toýumyz golaýlap gelýärdi. Garad men onuň bilen halaşýan wagtlamda görüşmäge gidemde men ýanym bilen joramam gidýärdi. Köplenç ýagdaýda biri toýdan da atdan men halaşýan oglanym alyp gaýdýady, gurajady. Menden 5-6 jaý aňyrakdydy. Joram ýaşan soň menden soňam aňyryk şu halaşýan ýerdim joramam uratmaga gidýärdi. Bu ýagdaý käme gaýtalanýar. Men göwnümde hiç zat ýok. Bolaýmal zat ýokmyny, ýyllaň dogamy. Garaz guda bolduk, toý ýetip gelýärdi. Hem aljyramalar, hem bir begenmeler, hem toýa taýýarlyk şu doýgular bilen gelip ýörkägim ertesi gelinanjy gün diýilen gün ýetip geldi. Garaz şoň akşam men şu klassdaşym men joram alyp gaçýar. Öýümde habar geldi. Toý ýetirilýärni barada. Biz şeýle bir elbet ýagdaýa düşdük. Men özüm näçe ýyllap özüme gelip bilmedim. Garaz şol men joram şol men halaşýan ýerden gowraly bolan eken. Almaly bolupdyr. Müşin garan näme bolupdyr, näme bolupdyr men onu bilemok. Ýöne men toýuma ýatyrylyp ol ikisiniň ertesi gün ýyl gün geňlendip bir hilje edip toý edendikleri çyn. Menem ondan soň 3-4 ýyldan soň durmuşa çykdym. Durmuşa çykdym, daýa şükür ýollaşym gowy. Baran ýerler memmen atlar. Gaty gowy. Ýöne adamyň içinde bir gorky galsa, mydamalyk galýan eken. Ýaňy bir hada aýryldy diýip ýördüm. Bolan inne şu gyjagymyň toý golaýlap gelýär bolan ýene şol täzen edil ketelýär. Örjelip dur. Golaýlaşdygyça menem gorkýar. Öýdäkilerim men tolgy ýanyryny öýdýärler. Seheldada nerwini çitip durun. Seheldada bir adetýän zınkillap duran bolum Allahyjan. Men şu wagtga ýaşan günlerim hiç kim onu da bağlam ýaşamasyn ýöne. Sagamanja geçsin Allahyjan toýumyz. Herkidat bolýan eken. Käwadyna şu wagtga ýaşlary ile beýle diýilýär bolan ana biziň döwrümizde bolan wakaşy. Her döwürde de etçek adam etçegine diýen eken. Men siziň şu sahypanyňyzda bilen ähli durmuşa çykýan gyýlara bagdardy edýän. Ejelere de sagaman toýumy soňup çağanyň bagtyna goýulmagyny ardy edýän. Çağajyklamy bagtly bolsunlar. Goýşeýle bolsun. Başla. Sağ olun.